Türkmenistan'ın halk suratkeşi Durdy Bayramov çağılık döwrüne yetimler öýüne kynçylyklar içinde geçiren. Tunugata höwesi ulu bolan Durdy Bayramov Alaytada ýagta epes bolan çağılary köp kömek ederdi. Olar bilen gününü geçirip Türkmen halk erteklerini bile okamagy gowurardy. Durdy Bayramov watan söýüji bolup, watanyny janyndan eridi görmegi çağalara öwrederdi. Kanada döwletiniň Toronto şäherine yerleşen Durdy Bayramov adynaky muzeýine döreden eserleriniň ene topragymyzy, Türkmeniň milliligini we çyňur sunugaty görüp biler. Bizim bu proyektimiz Durdy Bayramowyň ýagty hatirasyna bagyşlanýar. Türkmen halk ertekisi aýdymçy horaz. Bar var eken, bir ýok eken. Hiç tadyň gaýgaladasyny etmän, petekesini göğe tutup ýören bir horaz var eken. Ol günleriň birinde dünýäni seýil edip, ýeleýinip, owadan çykyp barýaka, onuň aýagyna tiken urupdyr. Horaz agsaklap barşyna tamdyranan ýapyp duran bir aýaly görüpdirdi, onuň ýanyna gelip "Ayağımın tikenini alıp bersene" diýipdir. Ýanky aýal onuň aýagyna çümen tikeni soğurup alypdyrdy, tamdyratypdyr. Muny gören nadara horaz dawa edip başlapdyr. "Meniň tikenimi näde edin? Tamdyrapdym. Ýylyň zadyny soraşman ýakaýmalymy sen? Derre onu owadyň içinden alyp berersiň, ýa-da deregine bir köke berersiň." Ayal onuň bilen dawalaşmakdan utanyp, "Gyýgyryp meni maskara etmesene horaz. Me, geregin köke bolsa" diýip, oňa uly kökeleriň birini beripdir. Horaz kökeni alyp gidiberipdir. Ol bir ýapydan aşanna çal içi oturan bir çopanyň üstünden baryp oňa salam beripdir. Çopan onuň salamyny alyp "Gel, çal içeli" diýipdir. Horaz, "Çal bilen şu meniň kökämem iyeli. Ýöne häzir men şol ýabyň aňarsyna baryp, aýlan çaýlan edip geleýin" diýip kökesini onuň öňüne goýup gidiberipdir. Bir köke, onda da balýaly, ýumşajyk köke aş çopanyň ýanyna nämejik. Ol 5-6 tagdyronna kökäni guturypdyr. Horaza da geregi şol eken. Ol inni hä guturaýan bolsa gerek diýip gelipdirdi, dawa başlapdyr. "Hani meniň kökem? Ýydim. Bir özüň iýäýmelim ony. Men bile ýellidim ahyry. Ýa-ha çal bilen ýeri ýaly ýarty köke taparsyň. Ýa-da deregine bir ýeçi berersiň." Çopan, "Ýarty köke üçin gowuk tuturyp durmasana horaz. Geregiň bir geçi bolsa meh" diýip oňa bir semiz kelek geçini berik goýberipdir. Horaz geçini alyp ýola düşüpdir. Ol az ýörep, köp ýörep bir owanyň çetinden barypdyr. Görse biri toý tutupdyrdy, märekeniň ýarsyny nahar ýetirip bilmän dogan garnaşlary bilen nereden mal tapyp bolarka diýip maslahatlaşyp duranmyş. Horaz oňa "Bu töwerekden mal tapmak başartmaz. Şu geçini soýaýyn, menem garnymy doýuraýyn" diýip oňa geçisini beripdirdi, özü owadan çykyp gidipdir. Agyr märekeniň ýanyna bir geçiňdäki nämejik, onu derrew iýip guturypdyrlar. Horaz bolsa şol gidişine toý sowlansaň gelip dawa başlapdyr. "Hani meniň geçim? Soý diýip gitdiň, soýdyk iýdik. Soýup iýip diýemde hemmesini iýäýmelim onuň. Ymsagyňyz nerede? Hani meniň paýym? Ýa-ha meni geçiniň etinden doýurarsyňyz, ýa-da alan geliniňizi maňa berersiňiz." Toý eýesi iýgenip, ony köşeşdirjek bolupdyr. "Nadara horaz ekeniň. Paýyň iýjek bolsaň, ogurra bolup gitmäň, sokulyp otursaň bolmadymy ýyldeňinne.
Horoz bujağa sözler bilen köşeşer ýaly dälmiş. Ol gaýta beýik ýere çykyp, "Ay halaýyk, bu adamdan meniň hakymy alyp bereweriň" diýip barha beter gıygırmağa başlapdyr. Toy eýesi biçare näçegini bilmän oňa, "Horoz, gelin eýem oğlan ikalanny. Geçi iýilip oturly. Gowsy sen gıydyma alla, gumyň çek şu owadan" diýen. Horoz alalaşyp onuň ýetişip oturan gıydyny alypdyr da ýola düşüpdir. Şol gidişine ol bir çopanyň goşunynyň üstünden barypdyr. Görse, çopan bularyň baranny hem duýman dutar çalyp oturanmyş. Dutaryň owazy horoza gaty ýarapdyr. Ol kulak gerip tazy diňläpdir-de çopana, "Ey çopan, dutaryňy bersen, sana şu gyzy bereýin" diýipdir. Aýaly gyza gözü düşen çopan, "Wah, geregiň şu dutar bolsun" diýip gyzy beýlek geçiripdir. Horoz bolsa düzülgi dutary eline alyp, bir tikene, bir köke kelek geçi, kelek geçe bir gelin, bir geline bir dutar diýip aýdym aýtmaga başlan. Şeýdi horozyň nadarlygynyň soňy haýra örilipdir. Şol günden bäri hem horoz henidem şol aýdymyny gıygyryp ýörmüş diýerler.